Salam eziz watandaşlar. Köp wagtdan bäri çykamyz ýokduk. Sebäp he başymyzdan kän zatlar geçdi. Aýtjak zadym bu halymda ýüzümem görkezmek istemok. Wagty geler ýüzümizde göstereris. Şu mahal ak gögüň içinde hiç kimiň öňüne çykar ýaly däl. Sag bolsun Alla razy bolsun bizi goldanlardan ogullarymyzy gyzlarymyzy goldap hemme ýerde biziňem öz adamlarymyz sadakalaryny berdiler hemmesinden Alla razy bolsun birinjiden ikinjiden aýtjak zadym indi nämeden başlajagyňy adam şaşyrýasyň. Şaşyrdyk bile. Biziň başda oturanlarymyz, ynha, men-ä şeýdýän, siz näme iş etseňiz, şony ediň diýen ýaly edip, bize etjegini edip otyr. Ondan daşary, ynha, men öz adamym ýogaldy. Indi bu gün diýdik, ertir diýdik, ine 40 günem geçdi. 40 günem geçip barýar. Eger şu Biziň dogtorlarymyz tejribeli bolan bolsa, meň adamym ýogalmasdy häli. Sebäbi öz aýagy bilen bardy o ýere. Edil şonuň ýaly, ynha şu taýda adamym ýogalandan soň iki hepdeden soň aýal doganym. Şolam aýakda Serdečnyý pristup berip, haldan düşensoň biz şu taýda bolnitsa alyp bardyk. Bolnitsa alyp bardyk. Srazy hem ýüregini diňlenmäge goýdular, hem kapelnitsa bilen hem doktorlar näme edip bir 6 sagat kapelnitsaň aşagynda birazajyk güýçlendirip, ondan soň anjo operasiýasyny etdiler-de, i srazam stent dakdylar. Sebäp bir damar tyknalyp zyýan ýetiren eken. Emma adamymam edil şo durumda bardy, aňra. Aňyrda näme etdiler? Başda bazarlyk ýapdylar. Täze Lebabyň täze bolnisasynyň reanimasiýasynda bolan gep. Soňra anjo etdiler. Anjo etdiler, gördüler şo ýerde tykanyklyk bar. Doktorlar öz dolguny ýerine ýetirmedi. Öz dolguny ýerine ýetirmedi-de, çykyp iki damara näme öňden bir geçirmiş e, e, nämesi sirdeçni pristup geçiripdir aýagynyň üstünde kalp krizini. O öňden Bolan zat bilmänem geçendir o. Ynha häzir birisinem eger siz razylyk berseňiz ertir operasiýa edeli diýipdir. Meniň özümde oňat stent bar, şondan goýup bereýin. Näme diýýäňiz ýa siz özüňiz aljakmy stent diýýä. Oglumam diýýä siz doktorsyňyz, size Näme, näme üçin bar bolsa goýmadyňyz, biz bar-a bärde diýýä. Ynha, şu gep gep aýdylyp aýdylmanka üç sagat geçýä, adamym şo ýerde. Anjodan soň üç sagatdan soň ýogaldy. Eger şo wagta Stendi takyp çykyp, Ynha men stend goýdum diýilse, şoň näçe puly bolsa şo beriljeg-ä. Içleri ýanyp, ölüp barýalar. Hä, goýsak birden şo puluny bermese şular diýip. Anjo demek, diri-diri ýa boýun, boýnuň ýanyndan, damardan ýa-da kastyň ýanyndan Kaslar adamlaryň budunyň arasyndan girmeli damar o. Şu janly-janly o agyrylara çydap, o agyrylary näme edenden soň, o stendi takman çykaryp, puluny gepleşenden soň, ertirsin ýene şu agyryny şu hasta näme etjekdiler, ýaşatjakdylar. Nirä gitýäs biz? Biz bu adamlara nädip biz özümiziňkileri öz kowum garyndaşymyzy e, enelerimizi, atalarymyzy, çagalarymyzy ynanmaly. Öňden tejribelilere zoraki hemmesini pensiýa goýberdiler. Olar muhtaçlygymyz ýok. Hemme ýaş gutaranlar ene-atasynyň puly bilen ýaş gutaranlar bar-a. Ene-atasynyň puly bilenem ýene işe girenler. Olaram şo puly çykarmak üçin çapa sarp edýärler. O seniň hastaň bilen, başgasy bilen işi ýok. Hiç kimiň. Bagyşlaň aýdyp otyrkam özümi saklap bilemok. Durup bilemok. Häli ýaşamaly adam gitdi. Gitdi bir haramzadanyň pul gaýgysyna düşeniniň üstünde. Soňam adam ýogalandan soň diýýämiş, Aý bir riskowat etmelidim, stent takmalydym a diýmiş. Eger men şu ýerde bolsam, eger men şu ýerde bolan bolsam, bilmedim men näme iş ederdim o doktora. Ynha türkde edil şu ýagdaýda. Hudaýa şükür doganymy gutardylar. Stendam takdylar, çykdylaram, aýtdylaram. Ýöne 24 saat şu ýerden aýrylmaň ýogyn bakymyň öňünden diýdiler. Telikeli durum bar diýdiler. Tamyşda normalny e, gelen bolsa anjiyo ýapyp 3 saatdan biz çykaryp goýberýäs, hiç problemasy ýok. Siziňki soň nefesine çenli oturyp uje ysgyndan galyp ýerinden turup bilmedik ýagdaýda geldi. Dawleniýasam düşükdi diýdi. Nämesem kalbynyň uruşam düşük. Biz diňe ilaçlar bilen häzir saklap otyrys. Ilaç bilenem 120-ä gelen ýok, dawleniýasy 75-de dur diýdi. Şeýdip şo ýerde oturdyk. Iki günden soň ýüzümizi güldürdiler. Ilaçlary aýyrdyk şu düýn gije sagat 10-da. Ine ilaçlary aýyransoň ýuwaş-ýuwaş ýürek özüni işletdi-de, ine häzir 120-ä Nämede otyr? Er, ertirem takyp edeli. Ertirem eger şuň ýaly bolar ýaly bolsa, biz sizi servise çykaraly palata diýdi. Ynha, normalny doktorlar şuň ýaly işleýär. Şu doktorlara e, şu anji eden doktor 30 ýaşyndam däl. Ýaşajyk oglan. Ýöne adamçylygy, gürrüňleri Gepleşmeleri bam-başga. O biziňkiler ýaly daşarda garaşyň, gelmäň diýip grubit edip oň ýaly däl. Özlerem ýogyn bakymda, ine türkde ýogyn bakymda. Ertir sagat 8 ile 10 arasy kim baryp zwonog bassa çykyp ýagdaýyny aýdyp dur. Agşamam sagat 4 bilen 6 arasynda. Her gün iki gezek dogtorlar şoň ýaly ýene arada näçe operasiýalara girip çykýar. Men ýoruldym, men çykjak däl, gürrüňleşjek däl. Oň ýaly gürrüň ýok. Gaýtam şo ýerde oturan, gapynyň öňünde oturan güvenligem jaň edip, pylanynyň garyndaşlary geldimi? Gelse habar beriň, biz çykyp ýagdaýyny aýdaly diýip, özleri içerden jaň edip güvenlik sorap durýar. Ynha, naprimer, adyny, familiýasyny aýdyp. Siz, siz doktor garaşyp otyrdy. Näme edýäňizmi? Çagyraýynmy doktory diýip. Ynha, sistema muň ýaly işlemeli. Biziňki ýaly däl. Biziň sistemamyz polnostýu çüýrük. Bu sistemany polnostýu biz değiştirmeli indi. Biz değiştirmesek häzir diňe o Gurbanguly Berdimuhamedowy aýyran bilenem ondan gelen mundanam beter boljak. Eziz halkym, men näme diýjek bolýan? Birazajyk gaýrat ediň. Indi gorkmak diýen zady aýyryň. Gorkmak o bahana bolup barýar. Yzyňyzy men meniň aýtmagyma gerek däl, her kimem özüniň yzyndakylar bilen gürleşip otyr. Hemmäňizem bilip otyrsyňyz. Äý köpüňiz aýdaňyzda biz burda ne bu ýerde näme iş edýäs? Türkmenistana ýok. Siz bu ýerde ýamanam kän iş edýäňiz. Hökman däl mitinge çykmak, protesta çykmak. Şo onluk dörediň. Onluk döredip öz araňyzda gören, eşiden, bilen zatlaryňyzy ýaýradyň. Kiçijik kiçijik rolik ediň. YouTube'da goýuň. Siz o miting edeniňizden YouTube'da goýsaňyz daha köp adam görer. Başga dünýäleriň adamlary görer. Ne tolko Türkiýe bilen Türkmenistan, özbekler, gazaklar, bütün dünýä görýär. Şoň üçinem birazajyk e, terbiýeliräk, akkuratnyrak gürläp, derdiňizi aňladyň. Içiňizde saklamaň. Hoşça galyň. Diňledigiňiz üçin.